Aşgabadyň Parahat-7 durop bir kiçi etrapçasynyň 19-njy jaýynyň 3-nji hem 4-nji girelgelerniň ýaşaýjylary indi birnäçe gün bäri ýyladyş sistemasynyň öçmeginden kösenýärler. 25 mart günü erden 9 gatly 126 töle ýaşaýyş jaýynyň 3-nji hem 4-nji girelgelerniň ýerdemelerinde ýyladyş sistemasynyň turbalary ýarylyp ýerdemellere gyzgyn wakyp başlady. Gyzgyn tuğun buğu jaýyň birinji gatyndaky otoglaryň içinde ýakynsyz ýyt döredip başlandan soňra ýaşaýjylar Parahat-7 kiçi etrapçasyna hyzmat eden 7-nji ýaşaýyş jaý müdürligine jaň edip ýagdaýy düzeltmek barada ýüz tutdular. Emma ýaşaýyş jaý müdürliginden gelip ýarylan turbalary bejeren adam bolmady. Ýaşaýjylaryň özleri ýerdemine girip ýyladyş sistemasynyň tuğkrarlaryny ýapyp ýerdemine gyzgyn tuwakmadyal etdiler. Şondan bäri hem bu ýarylan turbalar bejerilmär diýip efirde adynyň tutunmalygyny toran ýaşaýjy diýär. Ýaşaýjynyň aýtmana görä ýyladyş sistemalarynyň turbalary ýarylan uny Türkmenistanda parlament we ýerli häkimet organlaryna deputatlara ses berilen saýlaw güni ekeni. Şolar ýaly halkyň önam edip deputatlara ses bermeligini hem ilatyň kösenýär nowsanlyklaryna üns berilmändir. Şol sebäpli ýaşaýjylaryň aglabasy ses bermäge hem gatnaşmandyrlar. Ýyladyş sistemasynyň öçmegi bilen otoglaryň içinde çygyly howa hökm sürýär. Entäk ýyladyş mewsumi gutarmana 2 hepdeden hem gowrak wagt bar galatynda 7-nji ýaşaýyş jaý müdürliginiň resmiýetleriniň geleňsizligi bilen ýyladyş sistemasynyň ýarylan turbalary bejerilmär. Bu bolsa ýaş çağalar, garrylar üçin juda kynçylyk döredýär diýip ýaşaýjy her girelegde 18 san öýüň bardygyny, 2 girelegde 36 hojalygyň ýyladyş sistemasyny galandygyny hem sözüne goşýar. Daşarda howa maýlany bilen beton jaýlaryň içi gijelerine hakim sowaýar. Gundogly çağalaryň arlygyny täzelemeli, ýaş bol, garry bol sowa düşünmeli. Ýöne bu ýaly beton jaýlaryň içinde bu zerurlyklary ýerine ýetirip bolmaýar. Sehel sowa çağalaram, garrylaram soğuklap desine kesellemek bilen bolýarlar. Soňra där derman aladasy orta gelýär. Ýöne bu zatlar barada pikir edýän resmi ýok diýip ol sözünde dowam edýär. Ýaşaýjylaryň mejburi göçürilip getirilen bu jaýlarynda ýaşalyp başlanandygyna 5 ýyl gowrak wagt boldy. Täze jaýlara goýulan köne çüýrük turbalar her aýda ýarylyp, gyşy bilen hem ýaşaýjylar ýyladyş sistemasynyň öçmeginden kösenip geldiler. Emma turbalaryň her ýarylan ýerini ýamap gitýärler-de halis ulanylşa yaramaz turbalary dolu çalşyp ýylatyň kösenmerligi üçin alada edilen ok. Döwletiň gözetçiliginden düşürilen bu etrapçanyň ýaşaýjylary diňe bir ýyladyş sistemasynyň öçmeginden däl, tebii gadyň härsinde kesilmeginden, aga suwunyň içmäge yaramsazlygyndan, elektrik togunyň, liftleriň kadaly işlemeýänliginden her gün deýenýär kösenýärler. Bir zat bejerildi diýsen ýene bir zat tapylýar. Alada oturýan günümiz ýok diýip ýaşaýjy aýdýar.